Inim. Bir minut geläýdä inim. Что желаете? Neme, maňa bir palow, bir çäýnek gök çaý, bir çorba zakaz edäýiň. Вы знаете вообще, куда вы пришли? Это ресторан. Если хотите поесть плов, попить чай, идите в чайхану лучше. Da jigimjan men ýöne rus diline düşünemok da aýyplaşma göri. Ой, даже не знаю, с какого леса вы пришли. Современный человек должен обязательно знать русский язык. Bärik geläý. Salam, diňleýän. Adyňyz näme? Seýran. Biz-ä Saşadyr diýip pikir etdik. Näme isleýäňiz? A lemon teapot and Caesar salad, please. Men iňlisçe bilemok. Iňlisçe bileňizokmy? Ýok. Siz sowremenny adam dälmi? Hä? A şikaýat depderini getiriň. Çaltrak boluň. Agam, başyňy aşak egme. Garaşsyz Bitarap ýurdumyzda her bir raýat öz türkmen dilinde pikir-islegini aýtmana hukugy bardyr. Bular siz bilen türkmençe gürleşmäne borçludyr. Türkmenistan döwletimizde türkmen dili döwlet dilidir. Şunam ýadyňyzdan çykarmaň.